İsa şähertlerine şeýle diýdi. Adamları günä duçar edýän zatlaryň gelmegi gutulgusuzdyr. Emma bu zatlaryň gelmegine ýardam berýän adamyň dat gününe. Maňa ynanýan pes göwnüleriň biriniň günä etmegine sebäp bolanyndan boynundan bir degirmen daşy asylyp deňde taşlanany onuň üçin has oňat bolar. Habardar boluň. Eger doganyň günä etse oňa käýe. Eger ol toba etse onu bagyşla. Ol sana garşy günne 7 gedek günä edip 7 gedek hem ýanyňa gelip toba edýärin diýse onu bagyşla. Resulullah rep İsa biziň imanymyzy artdyr diýdiler. Ol şeýle diýdi. Eger siziň bir garçysa dänesi ýaly imanyňyz bolup şu tuğ dagaçyna bu yerden goparılla deňizde göger diýseňiz ol size kulak asar. Aydaly, siziň yer sürýän ýa-da çopançylyk edýän hyzmatkaryňyz bar. Ol meýdandan gelenne siziň haýsyňyz oňa basym gelle saçak başyna otur diýersiňiz. Gaýtan oňa meniň akşamlygymy taýýarla. Biýliňi guşa da iýip içýänçe maňa hyzmat et. Özüň soňra iýip içersiň diýmezmi? Buyruklarını berja eden üçin ol hyzmatkara minnetdarlyk bildirermi? Siz hem özüňize buyurulan ähli zady berja edeniňizden soň biz hem ýöne bir hyzmatkardyryz. Diňe özümize tawşyrylan ýumşy ýerine ýetirdik diň. İsa Samariya bilen Jeliläniň üstünden geçip Ýerusalime tarap gitdi. Ol obalaryň birine girenne oňa ennamy deri keseline duçar bolan 10 adam sataşdy. Olar uzakta durup gaty ses bilen "Ey İsa, halipa, bize rehim et" diýdiler. İsa olary görüp "Barın, ruhanlara görnüň" diýdi. Olar ýolda qalar kesellen saplandy. Olaryň biri sagalanny görüp, gaty ses bilen Hudaý şöhratlandyryp ýzyna öwrüldi. Ol İsa'nyň ayaklaryna ýykylyp, oňa minnetdarlyk bildirdi. Bu adam Samariýalydy. İsa, kesellen saplanan 10 kişi dälmidi? Galan 9 adam nirede? Hudaý şöhratlandyrmak üçin bu kesekiden başga hiç kim ýzyna öwrülmedimi? diýip sorady. Onsoň oňa, tur, gidiber, imanyň seni halas etdi, diýdi. Bir gün Fariseýler İsa'dan Hudaýyň şalygynyň haçan geljekdigini soranlaryna ol, Hudaýyň şalygy göze görünüp gelmez. Adamlar ine bu yerde ya da anha ol yerde diýmezler. Sebäbi Hudaýyň şalygy siziň araňyzdadyr diýip jogap berdi. Onsoň İsa şähertlerine şeýle diýdi. İnsan oğlunun günlerinden birini görmegi küýsejek wagtyňyz geler. Emma ol günü görmersiňiz. Adamlar size ine insan oğlu şu yerde ya da anha ol yerde diýerler. Emma gitmeň, olaryň ýzyna düşmeň. Ýyllarym göğüň bir ucundan çakyp, beýleki bir ucuny nähili ýagtylýan bolsa, insan oğlu hem öz gününe şeýle bolar. Emma ol öňürtü köp görgü görüp, bu nesil tarapyndan ret edilmelidir.
Nuhun günlerinde nähili bolan bolsa, insan oğlunun günlerinde de şeýle bolar. Adamlar Nuhun gäme münen gününe çenli iyi biçip, öýlenip, durmuşa çıkıp, arkaýyn ýaşap ýördüler. Sonra äpet sil gelip, barını ýok etdi. Lutun günlerinde hem şonun ýaly boldy. Adamlar iyi biçip, alıp satıp, ekip dikip ýördüler. Emma Lutun Sadomdan çıkan günü gökten ot bilen kükürt ýagyp hemmesini ýok etdi. İnsan oğlunun peýda boljak gününe hem şeýle bolar. Şol gün üçekdäki adam öýdäki zatlaryny almak üçin aşağı düşmesin. Şeýle de ekin meýdanynaky hem ýzyna gelmesin. Lutun aýalyny ýada salyň. Kim janyny ayamaga çalışsa, onu yitirer. Kim janyny yitirse, onu aman saklar. Size şunu aýdýaryn. Şol giýje bir düşekde iki adam bolar. Biri alnar, biri goýlar. Bilelikde buğday üýen iki aýal bolar. Biri alnar, beýlekisi goýlar. Şähertler İsa yüzlenip, "Agam, bu hadisalar nirede bolar?" diýip soradylar. İsa hem, "Maslyk nirede bolsa, garaguşlar hem şol ýere üýşýändir" diýip jogap berdi.